Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlarımız soraptırlar. Ahun, pir, tağfir, şeyh, ustaz, hafız, qari ýaly sözler näme manini angladiýa, kime diýilýä, bu atlary nähili gazanýarlar diýip soraptyrlar. Musulman doganlar birinji ahun sözünden düşünürip başlalyň. Ahun sözü biziň dilimize Parsçadan geçen sözdür. Parsça ahund sözünün manisi bilimli, ilmli kişi diyen manini anladýar. Hususanam din urundan okan, ilmli kişi diyen manida ulanylýar. Tarihta musulman doganlar ahund sözüni giňden ullanan akym Safawi şigalardyr. Türkmençe Kızılbaş diýilýär. Naftumul Pragynyň goşgularyna Kızılbaşlar barada goşgular we türkmenler bilen kän söwüşen akym şigalardyr. Tarihta ahund sözüni giňden ulanyp başlan Safawi şigalardyr. Tarihta ahun sözü esasy şolaryň wagtynda meşhur bolup başlanlygy aýdylýar. Sünnilerin arasynda Timurlar wagtynda alimlara ahun diýip bu sözü ulanyp başlaýarlar. Osmanly wagtynda musulman doganlar din gurundan okan kişi manida ahun sözüni ulanypdyrlar. Şu wagt musulman doganlar sünnilerin arasynda biziň ýagny türkmenleriň arasynda ahun sözü giňden ulanylýar. Parslaryň özem ahun sözüni molla manisyny ulanýarlar. Hususanam Türkmen sahraly doganlarymyzyň arasynda biri medrese okap başlasa molla diýerler. Soňra okap bolandan soňra ahun adyny dakyp selle geýdirip pata berýärler. Ýagny näme? Bu adam din urundan okudy, din ilmini ally diýen manida ahun diýerler. Bunu nirde diýerler diýdik? Türkmen sahrada türkmenleriň arasynda bu manida ullanylýar. Hemme ýerde däl. Buňa öns beriň. Ýani musulman doganlar has düşnükli bolmak üçin misal bereýin. Ýokary okuw jaýyny okap gutoran kişi diplom berilişi ýaly medresede din urundan okap belli dersleri geçip bolandan soňra ahun diýerler. Indi musulman doganlar şu ahun sözüne değişli halkymyzyň içinde käbir ýalňyş düşünjeler bar. Şolary belläp geçmegimiz hokmandyr. Birinji bilen musulman doganlar käbir insanlar ahun diýilse din urundan hemme zady bilýän kişi din adyndan näme diýse gözüňi ýumyp kabul etmeli diýen düşünjesi bar. Bu ýalňyş düşünjedir. Beýleki ugurlarda okan islenlik insan ýaly ahun diýilýän din urundan okan kişi ýalňyşyp bilýär. Hemme ilimleri bilmeýär, adaşyp bilýär, nefsine we şeytana uýup bilýär, öz öwrenen we okan zatlaryna garşy gidip bilýär, ilki gowy bolup soňra bozulyp bilýär, dogry bilen ýalňyşlary bulaşdyryp bilýär. Diýmek musulman doganlar ahun diýilse hemme diýeni kabul edilýän ýylan ýetgeşik hata we ýalňyşlardan gorunun, nefsiniň we şeytanyň täsir edip bilmeýän adamy diýmek däldir. Şuňa gowy düşünelim. İkinji bellemel zat, bundan hem köp musulman doganlarymyzyň habary ýok. Öňler medreselerde 15-20 ýyllap okap ahun bolupdyrlar, ahun çykypdyrlar. Indi musulman doganlar şol 4-5 ýyla düşdi. Hatta ahunçylyk okadýanlaryň käbirleri öz arasynda biri-birini tanqid edýärler. Plan ahun, gaty çalt ahun çykarýar diýip. Çalt ahun ýetişdirmek diýmek musulman doganlar ilmi pes ýa-da ilmi ýok diýmek. Ýani musulman doganlar käbir medreseler ünswerin hemmesi diýemiz ok. Käbir medreseler Türkmen sahrada Kur'an, tejwid, käbir fıkhi meseleleri öwredýärlerde märeke, toyo, ýasa yarar ýaly edip derrew ahun patasyny berip goýberýärler. Sebäbi plan medrese plança ahun ýetişdirdi diýmek üçin sana gowlaşýarlar. Ol kişilerem halk içinde ahun bolup hil bir ullahan alim sırap biraz dilewar bolsa, hekaýe adam gowgulykly gurrun berýän bolsa halk içinde uly alim sırap gezýärler. Mysal üçin dünýäwi ugurdan okap diplom alan, emma okan uguruny ýarym ýalta bilýän diplomly jahiller, diplomly bisawatlar bar. Käbir ahunlar musulman doganlar şonuň ýalak. Şu hili sözde ahunlaryň käbiri musulman doganlar din urundan okan insanyň ýöneköy bilmeli zatlaryny bilmeýärler ýa-da bulaşdyrýarlar. Käwagt musulman doganlar şu hili çala ahunlardan şeýle bir gen gurrunlara şaýat bolýas. Bu adamyň ilmi däl, akly bir ýerine mi diýäs. Emma özleri musulman doganlar özlerinden gowuny hoş, beter boluşundan beter bolup alim sırap ýörler. Buny näme üçin musulman doganlar aýratyn belläp aýdýan? Sebäbi biziň Türkmenistanymyzda käbir musulman doganlarymyz gaty, sada we inanjyň. Türkmen sahradan ahun bolup gelen diýilse, dini dolu bilýän adam mı diýip düşünýärler. Elbetde Türkmen sahrada akidesi gowy,
hakyny berip ilim okan gowy ahunlarymyz bar. Gurrun olar barada däl. Biziň gurrunymyz ýarym ahun, çala ahun, bidgatçy ahunlar barada. Diýmek näme musulman doganlar? Ahun diýilse hemmesi deň däl. Ady ahun diýilse hemmesi dini gowy bilýärmi diýip düşünmeli däl. Hatta musulman doganlar olaryň käbirleriniň ol sözde ahunlary mahabatlandyrýan, reklame edýän jemaatlar we insanlar bar. Nämemiş 20 ýylda alynan ilmi giýje ýatman okap 5 ýylda 60 diýýärler. Nämemiş keramatly bolup gelipdir. Şeýle bir ýüzü nurly märekede otyrka tarelka seretse, tarelka onuň ýüzünden çykan nurdan ýarylypdyr diýip şoňa meňzeşdatlar gurrun berýärler. Onsoň musulman doganlar dinden bihabar, sada we ananjam doganlarymyz bu zatlar eşdiýärde tanqidi pikirlenip, dogry we egrini saýgyryp bilmeýän bolsa, kellesini şolara tawşyrýar. Ýagny näme diýse ananyp durýarlar, şolaryň eskeri bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar ahun diýilse, gowmy, erbetmi, haýsy jemaatdan, bidgatçy sopalardanmy, dini ýoýup berenlerdenmi, sorap iden anyklan diýen zatlaryny Kur'an we sünnetden delili bilen aýdýarmy ýa-da öz pikirini aýdýarmy, dini ýöne hekaýe gurrun beren ýalak gurrun berýärmi, şu zatlary ünsür musulman doganlar. Allanmaň, kelleňizi allyrmaň. Bu mesele deýişli musulman doganlar üçünji bellemeli zat, käbir adamlar adyny ahun ady bolsa, diýmek dini ilmi bar, adyny ahun ady bolmasa, dini ilmi ýok diýip düşünýärler. Diýdik, musulman doganlar bu atlandyrma Türkmen sahrada medresede okap gutaranlary berilýän at. Şol ýerde bar, dünýäň başga ýerine bulkän ullanylmaýa. Türkmenleriň içinde bar. Dünýäň başga ýerindäki musulmanlar başga atlar ulanýarlar. Ýa-da käwagt din orundan okan kişi adyna ýürüýti at hem daktyrmaýa. Mysal üçin sen Türkiýede köp wagtlap din okasaňam sana hoja ýa-da ustaz diýerler, ahun diýmezler. Arap ýurtlaryna, Şamda, Mısırda kiçiliginden 20-30 ýyllap din ilmini okap ýörenler we silap hormatlap şeyh ustaz diýäýmesen özüne plan hile at diýdirjegem bolup duranak musulman doganlar. Ýa-da sen Arap ýurtlaryny 50 ýyl okasaňam hiç kim sana ahun diýmeýär. Şeyh ýa-da ustaz diýerler. Diýmek musulman doganlar bu atlandyrmalar ýere ýurda görä ýetgäp durýar. Biriniň ady ahun bolsa diýmek ilimli, ahun bolmasa adyna dini gurruna okamadyk diýmek däldir. Bu ahun sözüne deýişli bellikler. Geleliň ýene bir köp eşitýän sözlerimizden biri pir sözü. Pir sözü musulman doganlar bu da parsça söz. Biziň dilimizde parsçadan geçen söz. Sözlük taýdan manysy ýaşuly diýmekdir. Pir sözü esasy Eýran, Horasan, Orta Aziýa, Pars we türki dilli halklaryň içinde ýaýrandyr. Arapçada şeyh sözü ýaly dini alim manyda ullanılypdyr burada gurlar. Ýöne innikan ol manyda ullanylmaýar. Bu wagt esasy pir sözüni soplar köp ullanýarlar. Soplar tarikat diýilen jemaatlar emele getiripdirler we her tarikatyň başyndaky kişe pir diýerler. We pir diýen kişilerini çenden aşy öwüp götürüp insanlary şoňa gol bermäge çagyrýarlar. Bir söz bar, pir uçmaz, sopsy uçurar diýilýär. Şu hakykat musulman doganlar. Bilmeýän insanlaryň gözüne öz pirlerini gaty uly derejeli edip görkezmek üçin oňa ýok syfatlar, onda ýok keramatlary ýönkäp, sada insanlary öz jemaatlaryna salyp pirlerine gol vermäge çagyrýarlar. Käbirleriniň pikir edişi ýaly pirlik bir dereje Allah Taala oňa berýärmiş. Ol dereje gelenden soň ütgeşik adam bolýarmış. Bu zatlar Kur'an we sünnetde delili bolmaýan bidgatçy soplaryň öz tapan zatlarydyr. Käbir pir diýilýänleriň içinde musulman doganlar dini urundan okanlar hem bolýar. Emma üns vermeli we geň ýeri käbirlerine pirlik atasyndan galýar. Näme diýmek? Atasy, kakasy bir jemaatyň tarikatyň başı, lideri. Ol ölýär bolyn onuň ýerine ogly geçýär. Ondan soňra agty geçýär, o şey dip dowam edýär. Milletem diňe şol pirin nesli diýip onu götürüp öwüp şey dip tagzim edip gelip görýärler. Emma aslynda ilmem ýok, zadam ýok. Şol milletlere gol berip pir sırap, öwliýa sırap, jahil adamlary çürkap gezip görýärler. Türkmençede pir sumak diýilýär bular. We şoňa meňzeş musulman doganlar ýasama, jahil pir sumaklar ýaman kän, hususan Pakistanda, Eýranda, Awganistanda, Irakda, Siriýada. Ýörüýte bular bir şirket ýalak, firma ýalak işleýärler. Biri pir sıraya ýörüýte onu reklam edýänler we aglaýanlar we eňreýänler we elini okşaýanlar we yalandan keramet gördüm diýenler we
şeýdip yüzlerçe, müňlerçe, belki 100 müňlerçe insanlary ağlaýarlar. Emma sada we din ugrundan ilim ýok adamlar, dogry islam aqidasyny öwrenmedik musulmanlar buňa düşünmeýär. Bu ol hili pirleriň jemagaty sada adamlary bu derejesi ul adam, beýik adam, Allah tarapyn muňa derece berilen diýip gözüni we gulagyny baglap şolara ynanyp duran edýärler. Hatta musulman doganlar bu jemagatlar öz jemagatyna girenleri, özlerine kol verenler şeýle bir kör edýärler. Olardan soramak bolmaýar pirlerinden. Yüzüne gönseretmek bolmaýar. Hatta üns berseňiz şol jemagatlarda pirleriniň öňünde musulmanlaryň namazda duruşýaly elini üstüne goýup baglap o yere seredip durýandyrlar. Hatta musulman doganlar bu sada insanlaryň şeýle bir beýnisini öçürüp pikirlenmez ýalag edýärler. Kalbyňda piriň barada erwet pikir etmek bolmaýar. Pir seniň kalbyňy okap bilýär, kalbyňdakyny bilýär. Hatta piriň gözüň bilen haram iş edip durandy görseň, şonda da piriň barada erwet pikir etmeli däl. Şeytan we gözüm meni ağlayanlar diýmeli diýýärler. Ýani musulman doganlar sadalaşdyryp aýtsak, pirlerini peýgamberleşdirýärler we hudaýlaşdyrýarlar. We ünswerim şuň kowunna pir sözüni ulanýanlaryň aglawy bölegi şu hili jemaatlardandyr. Şol sebäpli musulman doganlar pir sözüni eşitdiňizmi, durun pikirleniň gyssanman gowja seljeriň. Soplar we tarikatlar barada has giňişleýin öwrenmek isleýänler bu barada aýry ders geçdik, şonu dinläp bilersiňiz. Geleliň musulman doganlar tagsir sözüni, tagsir näme diýmek? Tagsir sözü musulman doganlar Arapçadaky taksir sözünden alynandygy aýdylýar. Arapçada taksir diýmek bir işi kem etmek, bir işin hakyny bermezlik, dogry ýerine ýetirmezlik diýen manylar aňladýar. Orta Aziýada kadym wagtlarda käbir alimlara size näme diýip ýüzleneli, size näme diýeliň diýilse, ol benneler pespälik edip öz etmeli işimizi, alimligimizi hakyny berip bilmeýäs, aýygyňyz noksanymyz kän bar diýip pespälik edip bize tagsir diýäýin, taksir diýäýin diýip wagtyň geçmegi bilen taksir bolup galypdyr musulman doganlar. Geleliň musulman doganlar hafiz sözüne. Hafiz Arapça sözler manysy ýat tutan kişi diýmekdir. Musulmanlaryň arasynda şu ünkuny esasy Qur'any ýat tutan kişilere hafiz diýilýär. Arapçada mysal üçin hafiztul Qur'ana, Qur'any ýat tutdum diýen. Şol söz kökünden alyp hafiz diýilýär. Qur'any ýat tutan kişi manysyna ulanylýar. Kadym döwürlerde musulman doganlar dini kitaplarymyzda hafiz diýip kän hadisiyatdan bilýän alimlere de diýilipdir. Emma şu ünkuny esasy Qur'an-ı Kerimi dogry ýat tutup bolan kişi hafiz diýilýär musulman doganlar. Ýene bir söz musulman doganlar qari sözi, qari. Arapça söz, sözlük manysy okayan, okuyucu kişi diýmek. Musulmanlaryň arasynda qari diýip Qur'an-ı Kerimiň tejwidini, harflaryň mahrajlaryny we Qur'an okamaga deýişli ilimleri, Qur'anyň qiraatlaryny gowy we ökde bilýän kişi we Qur'any ýat tutan kişi qari diýilýär musulman doganlar. Şeyh sözü we musulmanlaryň içinde şeyh diýerler. Plan şeyh, Şeyh Ahmed, Şeyh Hamid, Şeyh Osman ýalak. Şeyh sözü musulman doganlar Arapça söz, sözlükdäki manysy ýaşul diýmek. Araplaryň arasynda musulman doganlar şeyh sözü bir näçe manyda ullanylýar. Şeyh sözü ýaşuly ýa-da fiýlenilýän adam, alim manysyna ullanylýar. Mysal üçin plan tiran şeyhi, şeyhul kabila, plan tiran şeyhi diýip, ýani şol tiran baş tutany manysyna ullanýarlar Araplar. Plan şäheriň şeyhi, ýagny şol şäheriň häkimi baş tutany manysyna da ullanýarlar. ýa-da sila hormat manysyna Şeyh fulan, Şeyh Osman, Şeyh Ömer diýip sila hormat hökmüne de ulanýarlar we alim manysyna da ulanylýar. Dini urunna bizde okan kişi ahun diýilýärli Arap ýurtlaryny şeyh diýerler musulman doganlar. Ýene de musulman doganlar musulmanlaryň arasynda giňden ulanylýan sözleriň bir ustad sözü. Ustad Ahmed diýäs, ustad Taha diýäs, ustad Ebu Bekir diýäs mysal üçin. Ustad sözü musulman doganlar Arapça ustaz sözünden alınanlar. Manysy muallim, halifa diýen manydadyr. Elhamdülillahi rabbil alamin.